Hürmetli adamlar, bugünkü sanımızda T500 Smart saatlara da ürün verecek. T500 Smart saatı Apple Watch'a mengdeş. Şonun bir ekonomlu variantı deyip düşünüp bolur. Şon etken funksiyaların köpsünü yerine yetiriyor. Indi smart saatın düzümünde saatın özü remeşoğu ayrılıp takılıyor. Ayrılıp takıp bolıyor. İçin çalışıp bolıyor. Öz isteğiniz oyuncu remeşok sayılat bilýäňiz. Demir remeşoklar var, mata remeşoklar var. Her renklerde var. Özüňize göre, öz isteğinize göre remeşoklar çalışıp bilýäňiz. Ondan daşary düzümünde şuna zaryatnigi var. Soňam kitapçığı var. Kitapçığı İngiliz dilinde ve Xitay dilinde. Endi İngiliz dilinde düşünýänler içinde podrobny hemme zadyny okap bilerler. İçinin funksiyonları gatyp zaryatnigi. Şunlar iki sancak zaryatnik. Ştayında arkasında açık görkezeyim. Arkasında şunlar iki sancakları var. Şöyle deyip koyaymalı. Şöyle koyan, götürüp yerde koyan ve zaryat alıyor. Bu ucundan zaryatniğe ya da kompütere biriktirip bilýäňiz. Şimdi düzüm mağaradışı. İçinin funksiyası grafında şunlar çakır knopka var, aylanyan knopka çıkıyor. Üstüne bassanız da böyle, ya onun knopkanın özüne bassanız da böyle. Üstüne bassanız, onun içinde funksiyalar var. Yüzü sensör, gladka işleýär, gowy işleýär, yani yeňil işleýär, işleyişi yeňil. Endi içindeki приложениялар var, ene birinci duran ses zapis. Отключено это ses zapis. Yani köp uzak vaqt zapis edenek, gatı giska zapis etdi. Onun izinden pozmalı, öz pamisi az olan için. Onun daşarı WhatsApp, haberler, yani telefonunuza biriktirilen WhatsApp'ınız bağlı olsa, WhatsApp'a gelen haberleri gönüşü saattan görüp böyle Twitter medyasyonları WhatsApp bağlı gelen telefonunuza gelen Twitter'dan sapşenyeleri gönü saatte okap böyle. Bu cinlik, saatın bu cinliği sağlap böyle, bu cinlik koyup böyle. Abi işte bu cinlik. Ondan dışarı aydım, telefonunuzda aydım mağı olsa, yani aydın dinlep böyle. Astaldık, kataldık, indi kaydıma geçip böyle. Şöyle. Öz içinde aydım yok, öz içinin pamiti yok. Dine telefona bağlanıp aydım dinlep böyle. Indi berdine apps'ta QR kod çıkıyor. QR kodun kömeği bilen scanner bilen QR kodu scanner edilip şuna link çıkıyor. Linka basıp zaten sağıdın приложениесini skачать ettiğiniz şunyalı HiWatch deyip приложение. HiWatch приложение Play Market'in özünden skачать edip bilýäňiz. Hazır sağa düşündürüp bolan soň приложениede de nämeler etip bolýanyny düşündürjek. Endi dowam etjäs. App Store. Ondan soň oturan ýagdaýyňdaky zady sanaýa hasaplaýa näçe wagt oturan ýagdaýyňyzda zat etdiňiz signal berip durýar. Bluetooth'dan sapşenýelary, uwedemlenýelary zat etdi. Bluetooth telefona gelen uwedemlenýeler görkezýär. Ondan soň janglar, gelen janglar, ishajaşy janglar. Gönü telefona çatlan bolsa gön jang etip bolýar. Gönü sağadın üstü bilen telefondan jang etip bolýar. Ene jang gitdi. Görüşüňiz ýaly. Sağatdan jang etdim, telefondan jang etdi. Öçürüp bolýar. Öçürdüm. Soň wizov sowerşon diýär. Soň dowam etdiňiz. Soň saat. Ben saat görkezýär. Sıfırblad. Mene bu sıfırbladlara mütkötüp bolýar. Mundan daşary bulardan başga sıfırbladlar var. İnternetin üstünden bağlap sagada telefonun üstünden sagada geçirip bolýar. Onam häzir telefon приложениесinde görkezjek. Endi dowam etjäs. Bluetooth bilen bağlanýar. Galaxy A10 telefonum A10 üçin biriktirilen telefon görkezýär.
Buna ires kontaktlar. Telefonunuzdaki kontaktlar görkeze kimler bağ olsa gün üstüne basıp can etip bola gönderdinizden. Bol bolsany can etmek için nomer täze nomer olsa gün nomerini yazıp 865 12 12 12 deyip misal üçün can etip bola izah edeceğiz. Ondan dışarı сообщениялар telefonunuza gelen сообщениялар okap bola telefonunuzdaki сообщениялар indi настройка nedir en sonunda görkezecek. Son motion record da hareketinizi gözlemçilik ettiğin programma neçe vaqt yürüdünüz, neçe vaqt ılgadınız, şonun ýaly hareketler dat stopwatch sekundomer da zbros ettiğiz sekundomer va uksagadınız, neçe vaqt yattınız, neçe vaqt yattığınızı hesaplayan. Son B. Найти мое устройство, пуск diyen men saat telefon tapya görüşüňiz ýaly ses berdi. Stop etdiňiz. Indi ýa başga. Ondan ine berde Facebook we ýa-ni Facebook uwydymleny bek we sport bilen zanimasiýa eden wagtyňyz näme zanimasiýa sportyň haýsy görnüşi bilen zanimasiýa şonu wagtyň şonu hasaplaýa. Misal üçün velosipedde gitseňiz, velosipedde startlasaňyz, şu türkçe velosipedden soň näçe sekund sürdüňiz, näçe kalori ýakdyňyz, şonu hasaplaýa. Ve başka ondan da yani ne berde tenis, yürümek, voleybol ýaly şoňaly belli sportlar bar. Ondan da Facebook uwydymleny davleny ölçeýär. Ene bassaň men davlenyamy ölçäpdir. Gıraların arkasında ısıcak elinizde davleni ölçülen notı ele berkitmeli ve davleni ölçüye davleni ölçüye enti ölçüyüşü akurat ölçüye ve surat üstüne basıp telefonun kamerasına telefonun ruhsat veriyorsunuz ondan sonra udalyony sagatyň üstü bilen telefonunuzda surat düşürübilýäňiz. Udalyony. Bu ýene ýüregi barly, etilýän davleny ýaly ýüregi barly. Ine tak ýüregi bar bassak, ine ýene-de ýanky daçyk gelýär. Gerekkä bize. Aýrys. Soň kalendar we onuň aşandadam ine kalkulator we kalendar abyşny kalendar. Soň berdedem kalkulator. Ene kalkulator sağladığınızda обычный kalkulator koşacağız. Dengdir diyeceğiz. Ene kalkulator очистит назад. Ene şu предложениялар var. Sensor gowy, igat gladki işleýär. Knopkasam gowy, elden удобно oturýar. Indi geçeceğiz telefondaki предложениýasyna. Indi Hiwatch'a giren wagtyňyz Hiwatch'a giren wagtyňyz iň ortadaky zatdan çykka hereketiňiz we ukyňyz. Hereket näçe kalori ýakdyňyz, näçe metr ýürüdiňiz, näçe sagat ýatdyňyz we şoňa meňzeşýärli maglumatlar içine girseňiz içine girseňiz haýsy çystoda nähili ýürüdiňiz, nähili hereket etdiňiz şonu görkezýär. Ondan nazat. Indi berde yürü vuruş ve davlenya gönderdi telefonda yürü vuruşuňyz ve davlenýaňyzy ölçäp telefonda goýberýäňiz başlatýaňyz sagat ölçäp maglumaty telefonuňyza geçirýär. Telefonuňyzda maglumatlar saklaýar. Ona ştaýda haýsy sagatda nähili davlenýaňyz bolany görkezip dur içinde. Endi iň soňky esasy ýeri indi ştaýda notifications we ştaýda giren notyňyz notifications we device info we dial settings we bu köpsi gerekkä esasy gerekli zatlar esasy gerek boljak dial settings we notifications we uwydymlenýär sagatdan gelýän sagatdan telefona gelýän uwydymlenýär
device info zaten saat barada maglumat ýöne esas ulanjak zatynız iştäde diňse geren esas gerekli şollar dial setdiňiz ýa-ni gaýtanym 0 bilat saatyň eliňizde görkezilmekde eliňizdäki saatyň yüzüne çykýan suratlar şekiller saaty saýlap bolýar telefonuňyz üstünde saat görnüşleri we sıfrawy we analogowy saatlar ýene meňkide şu watçydy mene görüşüňiz ýaly ýene bunun içine özüňiz isleýäňiz saýlap bilen 30 urak saat görnüşleri we sıfırlatlar we üstüne basýaňyz içine girýäňiz içinde hersiniň içinde saatdan yerleşen ýeri we sag aşak sag ýokary çep aşak çep ýokary içinden birini saýlap sync dial'a bassanız sağda maglumat oklayan. Azam izah etske, sonra nastroykalarda o sen dinle Celsius bilen farkyn gaýtda biz dinle Türkmenistanda aslında Celsius ulan soň işledim. Sonra mene ýokarda find device bassanız sağatyň nerdeligini aýtdy. Sağatyň üstü bilen telefon tap bolýar, telefonuň üstü bilen hem saat tap bolýar. Saatdak telefondaki saatyň priложениýasy bar edi aýtjaklarym şulardan ibaret. Indi saat hakynda saat suwa çydamly däl. Ýani deşikler zatlar we suwa jylatyna sokmaly däl. Ýani banýa düşmeli däl, baseýne girmeli däl. Ýani belli bir derece çyýlige çydamly. Ýani indi zaryady. Ýani görüşüňiz ýaly maňa jaň geldi. Jaňy men atklanydan menen jogabym berip bilýän. Atklanydan bilen jogabym berip bilýän, atklany desem. Ana gitti, atklany wizard zaverşon dip atklany derdi. Görüşüňiz ýaly jaňam alyp bolýar, atklany desem bolýar telefon sagatda telefonuňyz kiseňizde wagty, ýa jüýüňizde wagty saatda gurlaşyp bolýar, saatyň guramaksynda jaňam etip bolýar. Zaryat saklaýşy telefona bagly bolanda, telefona podключен bolan ýagdaýynda bir gün bir sutka arkaýynçyda telefona podключен bolmadyk ýagdaýynda 2 gün dolu ulanyp bolýar, telefona podключен bolmadyk ýagdaýynda. T500 smart saat barada aýtjaklarym şulardan ibaret. Dinleýän üçin köp sag bolun.